25 sentýabrda Aşgabatdaky Ruhyet köşkünde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň 1-nji mejlisi geçirildi. Maslahaty prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýol başçylyk etdi. Bu barada Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy habar berýär. Ýurt baş tutany Milli Forumna eden çykyşyny ýurtda gazanyldy diýilýän üstünlükler barada gurrun edipdir. Maslahatyň dowamyna prezident Berdimuhammedow ýurdun syýasy, ykdysady we sosial taýdan ösýändigini aýdypdyr. Ol transport we aragatnaşyk ulgamyny gazanyldy diýilýän ösüşlere salgylanyp, Türkmenbaş şäherini açylyp ulanylmagy berilen halkara porty, Türkmenawatda açylan täze halkara aeroporty, ýurtda gurulýan gara ýollary şol sanyna häzirki wagtda gurulşy dowam edýäni gaýdylýan Farab Türkmenbaşy ýoluny Aşgabat Daşoğlu ýolunyň gurulşyny hemde täze çekilen hem çekilýän demir ýollary gazanyldy diýilýän ösüşleri mysal görkezipdir. Ýöne beýleki bir tarapdan Sewitde özüni üstasyr merkez diýip mahabatlayan Türkmenistan bilen bagly transit bökdönçlükleri boýunça sentýabr aýynyň başyndan bäri dürli habarlar peýda bolýar. Ýagny sentýabryň başynda Azatlyk radiosy Türkmen häkimetleriniň Täjikistana barýan ýükloglaryny öz üstünden geçirmeýänligi barada habar berdi. Şondan bir näçe gün soňra Täjik resmiýeti Täjikistanyň Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýol proýektini soňa goýmak barada metbuatda çykyş etdi. Galy bersede ýerli synçylar halkyň ýurtda gurulan halkara portyň ýa-da gurulýan halkara aeroportlaryň hödürini kanagatlanarly derejede görüp bilmeýändigini aýdýarlar. Aşgabatly synçy Mamrat Bugaýew Azatlyk bilen söhbetdeşlikde Gazawstan, Türkmenistan, İran demir ýoluny salgylanyp, onuň işiniň netijeligine şüpheli çemeleşdi. Ol gurrunny bu demir ýol ugry boýunça halkara ýolawçy gatnatmagyň hemde ýylda 13 million tonna çenli ýük gatnatmagyň gödöňüne tutulanyny habar berdi. Ýönetiçiniň sözlerine görä häzirki wagtda bu ugry boýunça halkara ýolawçylar gatnadylmaýar. Şeýle-de ol demir ýoluň käbir işgärlerine salgylanyp bu ugry boýunça çekilýän ýüküň mukdarynyň ýarym milliona da ýetmeýändigini habar berdi. Meclisi eden çykyşynda Türkmen prezidenti 2019-njy ýyl üçin dürli ugurlary kesgitläp, üstümizdäki ýylda döwlet büdjetiniň 75-80 öterüminiň sosial sferalary gönükdiriljekdigini aýdypdyr. Ol aýlyklaryň, döwlet kömek pullarynyň, pensiýalaryň we talip haklarynyň her ýyl 10 öterüm ýokarlandyrylmagyny, ilatyň sosial goraglygyny mysal hökmünde görkezipdir. Şeýle-de ol ýurdun ykdysady ösüş görkezjiliginiň ýokarydygyny belläpdir. Bilermenler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini aýdýarlar. Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary bilen söhbetdeş bolýan ýerli ýaşaýjylaryň en çemmesi bazarlarda bahalaryň çakdan aşa gymmatlaýanyny taýýarlar. Aşgabatda ýaşaýan synçy Mamrat Bugaýew häzirki wagtda halkyň gün gödüren şertleriniň yaramazlaşýanlygyny, bazardaky bahalar bilen ilatyň girdijileriniň bir-birine gawat gelmeýändigini gurrun berdi. 2018-nji ýylda Türkmenistandaky ortaça aýlyk 715 manat kesiplerinde. 715 manat şu bazar kardinasyna bazar sebetinde ne derejede laýyk gelýär. Eger gelmeýän bolsa onu şol ýylaryklaryny boýnanyp odory bilen ýurtda ortaça aýlygy indeksasiýa Türkmen şu bazar kardinasynyň bazar sebetiniň bakatyna deňler onun üstüne goşsun. Onu aýlyk gandyrdym diýip bolýar, stipendiýany pasobiýany gandyrdym diýip bolýar. Diýip Bugaýew belledi. Halk maslahatynyň 1-nji mejlisinde eden çykyşyny prezident döwlet siýasatynyň ulum bilimi we saglyk pudugyny aýratyn üns berýändigini, adam kapitalynyň aýratyn ähmiýetliligini belläpdir. Ol ýurtda häzirki wagtda 509 sany häzirki zaman bilim edaralarynyň ýokary hujaýlarynyň şeýle-de 122 sany hastahananyň bardygyny bilim we saglyk pudugyna ösüşler hökmünde mysal beripdir. Ýöne ýerli synçylar ýurdun bilim edaralaryna berilýän ulum bilimiň hil mazmunyny şüpheli çemeleşýärler. Galy bersede döwletiň gurulmagyna ýyzy üzülmeýän çäreleriň okuwçylary, taliplary, mugallimlary, saglyk pudugynyň işgärlerini we oňa gatnaşýan beýleki adamlara goşmaça alada bolýanlygyny, olaryň öz işlerini kämilleşdirmeklerine päsgelçilik döredýändigini aýdýarlar. Galy bersede ýerli synçylar ýurdun tas ähli ulgamlaryna ýaýran para peşkeşiň adam kapitalynyň ösdürilmegine agyr zarba urýanlygyny aýdýarlar. Mundan ozal Azatlyk radiosy Türkmenistanyň ýokary hujaýlaryna däl-de daşary ýurtlarda ýokary bilim almagy saýlap bolan Türkmenistanly ýaşlaryň duçar bolýan kynçylyklary barada ýygyderli maglumat berip geldi. Ýöne muňa garamazdan hökümet adam kapitalyna ähmiýet berýändigini tekrarlaýar. Maslahatyň dowamyna prezident ýurdun oba hojalyk ulgamy içerki önümçiligiň ösdürilmegi, bir taraplyk siýasatynyň ähmiýeti we beýleki meseleleri barada çykyş edipdir.